Geçin geçin. Geçin. Tamam. Ana. Şeline çay mı kahve? Yok, minnettar men. Onu görmem. Emeciğim bir kofyacı gıdayda. Berta kahve fatilen yerdele, kahve kafeteride fatilya. Berta teknika bana deyin. Neujeli adamlar bilen aqaştay teknika fatilen mağdin görünüp dura. Bizin iň gowy telewizorlarymyzyň biri. Siziň daşky sypatyňyza da gelşip dur, uljaňyza bet oturur. Öýde mundan ikisi var. Ofisime baktım. Wow, men bilýärdim. Daşky sypatyňyza taradam dedi. Ofise gerek bolsa onuň gowlaryna maslahat bereýin. Ýör. Näşular amma Şular täze geldi jan. hawa täze ýerli görüber. Siziň helki saýlan telewizoryň kredit bahasa. Bağışlaň. Siziň kredit almajaňa daşky sypatyňyza aýdyp dura. Bet холодильникlerimiz amma ýörüň olaryň görkedeýin. Bu холодильник LG холодильник, bu biziň soňky modellerimizden biri. Munam elbetde ofisiňizde goýarsyňyz da. Yok, ofisede. Bunu men bir gowaryan adamyň birine sowgat berjek. Wow, menem sowgat alman gowaryanna. Eger de sowgat berjek bolsaňyz, mundan hem gowlary bar. Ýörüň size görkedeýin. Ýörüň. Ana edil jaňa şeýerde dur. Şulan täzesi geldimi? Doğan. Göreňiz ok müşterimiz var. Häzir siziň ýanyňyza da gelerin. Siziň alan gaz plitalaňyz we kir maşinaňyz näsep etsin. Men kredit diýän näme üçin diýän 3 aýdan 10 aýa çen kredit ýagdaýlarymyz bar. Siz ters düşünmäňmi size diýip diýemok. Maşinaňyza maýdyp durar siziň kredit almajaňyz. Siziň alan haritlaňyzyň barsa bir saýadyň dowamyna barar. Size gerek bolsa özüme eltip gaýdaryn. Alan haritlaňyzyň hemmesiniň berenje puluny dogry eken. Doğru kelme. Hawa ýöne özüm şinem bir soraq soraýyn. Näme doksepeniňyza janym kelýärde ýetse. Ha, bunu sowgat berdiler. Diýadmy şunu hukda. Men Instagram sahypam. Şoňa oradaň suratyny. Ha, surat al, burada. Hawa. Var, hamaýsy. Sawunam. Mawi, başyk gelip tura. Aýdan ogumlar. Ne etdiňe? Herki başlyk men. Vay, o menen de barlak gördüm ka. Menen o VIP hyzmat etdim, men täze gelemseň o meni barlak görenler. Berekella. Oňaryan goýuş edipsiň. Oh, başyk salamu alaykum. Aleyküm Olmaya da selam. lan. İsteyen mi ama? Doğan şükür goýy. Olmaya da lan. Falan. Başlyk çay kofe diýipdiňiz. Yok şimdi gülüyor hali. Başlyk häli başlarsınız. Yok Cigimcan. Ben sana bir gaday deyin. Senin ki yaşlı. Bizim yaşlılığın da yaşlı aydın yok şu vaktleri. Adamın taşkı dünyasına sebebi pis açan aha vermez gibi. Yanlış arzu. Adamın esası içki dünyası. O eşik pis vak. Yani neçide var kaydaydık da eşik bizim gençimiz şuralarda basıp olulu. Yalnız o kim olsa onu diyeyim şuna. Yani seri bu ustaydı sana iş veren yaş neyse. Yanlışrak oldum var yani diyeyim. Esası adamın yüreği akmolsun. Bu eşik, maşina, telefon, o hissat çözmüyor. Bu esasat adamın içki sepatıdır. Şu yanından çıkarma. Tek durumsa çıkmalı. At oğudan sonra da çıkınca. Akıllı olan yollusun olsun Allah'can. Bak ne mi diyeyim? Ben şunu yadımdan çıkarma deyince. Adamın daşkı dünyasına sebep. Hiç haçan baka verme. Adamın içki dünyasına sebep baka ver. Tamam kardeşim. Olmuş.